Bollenne, durmuşumdan git. Sebäp näme boldy? Sebäp, sen bir gün çykýan, meni aýlamaga alyp gitýän, meni bagtletýän, öýme düşürýän, bolly sen ýok, 5 günläp gitip gitýän. Men nirede näme işleýän, sen piňňede de. Şonu da men sen söýýän näme? Sen şuna söýgü diýänmi? Söýgü küýsetmez, söýgü ağlatmaz, söýgü ınjytmaz, söýgü ýüregiňi kül etmez. Pikirlenip gör. Sen şu wagtdan meni söýýändirin etýän. Durmuşumdan git, gözlerim görmesin, razı men bar git. Başlaň 1 minut. Söýgü hakda bir söz bilen pikiriňizi aýtyp beräň. Sen näme söýersin? Başga birem ujaklar. Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas. Salam. Salam. Qowmy? Goý. Ütkemensiň. Senem. Ýadyňa düşýärmi? Öňkü dostçan ýerimizde köp saat ütkäp. Düşýärmi? Yadyňa düşýärmi bağlaman? Yüreğimde hiç sıra gelemem. Paylaşadım sen bilen. Sana adam bir-birini goýarýar. Ýöne hiç oňşanoklar, düşünşanoklar. Diňe uruşýarlar. Şolaň seýüz haçan turar. Hiç açan. Uf, ýene bilen gelýärdi. O ne adaylan? Şu an näme bolla? Näme bolandyr aýtjak? Men senden soraýan ýotur. Eliň näçin beýtip berýän? Näme üçin etiň bilen gelýär Muhammed ýadadım o şawrdatlardan. Muň näme günäsi bar? Günne daşa çykamaga. Çyksam sen ýanyňa çykýan, bulam aýlanmalydyr ha. Men ýadadım Muhammed ýara men ýanyma isle çykarsın ýada men ýok. Indi men ýok diýäňmi? Şoda sen näki ýoklatlar şunna wada. Ey tu paile bi u padilyan çonaken men bizados bir iştam aslında çonaken ağlayan gün uzaklarım şakul şakul vatan ayrılanma ananım demir şakul. Murat Rugzağa marştır. Goğurtan yine maşin Bolu geliyor değil mi? gutarda. Yok, gelen ok. Sen ona diyen mi? Oo. Niye çekin durmuşum da hiç mi isteyen o? Käwirdakiler söz bilen düşünürip bolmaýar. Asılım. Ayda şunu atıyorsun şu an. Zeynep tamam mı? Görmezmen seni. Böyle haçan. Bellim meneýe. Kaçılarsın elimi. Gaýdyp görmezmi käm diýen. Bolýam sen şule dişin. Ne oldu? Men seni söýdüm. Anandym men sana. Ne oldu düşünür ayda ne ettin şu var? Sen näme etdiň? Dogry aýtýan ekenler. Kime köp inansaň, iň ul dönüklük şondan geler diýip. Köp sag bol, meni inandyryp bilen üçin. Aýtdym ha men sana, toýuňyzyň bolmajagyny. Indi ne ettin haramzada? Aýt köşk eden zadymam ýok. Selden şön suratdan görkezdim. O ne surat men surata düşmema selvi kim? Çaç biteň jan sag bolsun.
yalan men akla senden bari Dine var silmağanan Sayıptım söyleyen hani Ýigrenýän seni. Menem seni ýygranýan. Ömrümün soňuna çenli. Ömrümün sonuna çendi. Ömrümün sonuna çilli solma çilli beni. Eýway, sen bäriga geldingmi? Ne gelmelem? Sen näme meni ýygyrlap ýörsiňmi? Bilmem ki seni ýygyrlaýyn. Onda näme üçin geldim? Kop içmene geldim. Ha, meni görmäge gelmediň ha? Ya, Bolýa, näme kop işi? bir Amerikan alay. Bolýa. Al, noş bolsun. Sen meni gowurýanyňy bilýän. Men bilen tötenleýin gabatlaşan olup, men bilen söýüşek bolma düşündiňmi? Böyle tötenleyin orta yürüyterek gelaýan. Näçe çykýan? 11-de. 11'de. Hawa. Böyle yetişsem gelirim. Bolýa. Ýoksa da, sende men nomerym ýok ha? Berdan mı nomerim? Kapyň önünde ýazylyp durandyr. Alay. Şöyle bilip koy. Men söýüşüm ýar sen hiç men söýmeýär. Sen hem bilip koy. Sen ağladyşyň ýaly gaýdyp meni hiç kim ağladyp bilmeýär. Aşık oldum. Şeyle ettim mi? Düşünmedim. Aşık olmak diyen iki tane iş başarmayan işsiz bir işi. Biri söyüp başaran o, beyleksem başaran o. Aman boş ver falan filan gül geçer şey zarar ziyan inanma hiçbirine yalan dolan bakma onları atıp tutan. Hellen seyredip durun. Garaş bir adam adammy? Gurrun onunla däl. Garaşanyňa degmese ýadat ýa. Gowhar, Ha? 50% aksan eşitip adamlar doğrulay bu ne? Hawa, abedam ip yetişmedik. Aha, yine geldiler öýden sen seyredecekmi? Yok, bar şoň özüň seretsene. Salamu aleykum abi. Aleyküm. Gelim täzema derler. Oşu görýärler, aklys täze modellerdir am. Tuğla. Onun neme mi? Anan polyamy bulara. Öňüm ananyp kän arlandymlay. Garanti berip bolýandyr. Näçe ýuwa ýarazmer ütgeýänler am. Şöyle mi? Bolana sen gelsäjek zatlar alıştırmayın kofşi. Bollan sen arkaň geçde kofýaňyç. Öyle. Bir vefa Ehtinin tırnın sen Aşkından çektim cefa Ah necin zeydim men Bir vefa Ehtinin tırnın sen Aşkından çektim cefa Ah necin zeydim men Nämisleýändiňi gurulamäkäň düşünýän adam boluksyz bahanalar bilen taşlap gitsen, kösenen ýeriň kän bolar. Al, şunu geyip gör. Sen yalandan hakyky söýgümi bilen bedap bilmedim. Bu eşigem seni bedar öýdemok. Alo. Bir daha da nerdesin?
Bardım menimni şu. Geldim. Ne böyle geçevalın kurban? Avtoz giydirak geldim. Söyleme bala beyan yok. Yoksa da kurban ma möhüm gurrunum bar diýdiň. Näme sorajak boldun? Sen men bilen bagtlymy? O elbette bagtly. Näçe beýdiň? Sebebi sen isleýän zadyny alyp berip bilemok. Durmuşda esas o zatla rol oynanoga, sen men söýleýän, bagtly ýaşaýan ma esasy boluşul. Doğrudanım çynyňmy? Allah'ım okuyayım mı? Yok, alamo. Yaranla gittik. Balayır. Odun gulvada yakkan meni oda özgü kıyılar bugün kışın okyada aslı mehrum ile yak yarsın oda gödüllü Başlık şuun adamlar adıraktan iğrejikten qaytmany ruhsat berer misiniz? Sen görmesiniz? Yok Kurban. Qaytama men alşama banka edalım. Garaşylýan mihmanlary gaty köp. Şoň üçin men sana erti ruhsat beraýin. Böyle. Kurban? Yok otur. Bu işler köprak bolan soň gaty ýadadyň öýdýän Kurban. Sen höýe barda ýat gowjelyk diýinçiňal hemde men hakyň bereýin. Ne Kurban? Bar arkaýyn öýe barda ýatyp diýinçiňal erti nesip bolsa täden işe täde güýçlen başlar. Dada. Ha, Geldim. men seni gaty gördüm. Näme üçin gaty gördüň meni? Saat diýeni sen menden akşam ýekka goýduň. Men sana sowadym ma. Näme tawat? Seret? Naoşnikmi? Owo. Sağ ol. Yeni men sana has ütkeş ullu kan sowadym ma. Şeýlemi? Ýür gidip bilejek görkedeň. Balayır. Odun gulvada yakkan meni oda özgü kıyılar bugün kışın okyada aslı mehrum ile yak yarsın oda gödüllü Gençe şunu pakete salyp ber, biz haladyk. Borçgin qyýdaradyr, ýanky koýnak paketi salyp berýär. Dörde 50 tel bahalardan prakarly koýnaklaryny bar. Siziň aýal dogaňyz bolsa-da, oňşulaň bolsa-da, siziň adyňyz berip gelse 50% skit getip bereýin. We sigin telefon numarymy aýtmak ýadymdan çykypdyr. Numarym 265 47 00 41. Çygym nesip etsin, gelip duruň. Bolinni bu tordy seňle. Mene gitjek. Bir de yana son akınmasan öyle. Men näme kıyýar? Melen sen söyleme akınarım. Sen hem söymedin akınarsın. El gitmiş çok eğmedi